Şu diýärmiň Liverpool aýtynda Alymlar güni münasibetli dürli medeni köpçüliklen şäherlere giň girmerli. Alym geljegiň ak ýoly atly bayramçylyk çäresine çykşadanlary binýady berkden tutulany edil diýärmide türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydan, hurmat prezident bada Arkadaly Gahrman Serdarmydan taýsyl taýlalarynyň netijesinde alym bilim ulgamynda alınıp barlayan işler, alymyň gazananlarynyň innovasiýon tehnologiýaryň ýurdun ötüşindäki möhüm orny, ýaş alymlary gollamak, alymy açyşlary höwüslendirmek babatda öňe sürýän döwlet syýasaty barada giň işleýin durup geçdiler. Soňra gulaýatyň medeni tutumy diýişleriniň göwnüre ganat baglaýany aýdym saly çykyşlaryna giň orun berildi. Belent owaza aýdymlarda ýurdumyň şanly ötüşleri, alym bilim ulgamyny Gahrman Arkadamydan başlanmaşlan giň gyrmly özgörtmelerini üstünlikli durmuşa geçirýän Arkadaly Gahrman Serdarmyň döwleti tutumlary, eşiretlik hem awadan durmuşymyz ajaýyp beýany tapdy. Tanys folklor toporlarynyň çuňur milliligi ýorlan çykyşlary dawaranyň joşgyny joşun goşup ýatdan çykmajak duýgulary oýardy.